Esselamun aleýkum türkmen halkym. On bir aýyň soltany Oraza aýy gelip ýetdi watandaşlar. Bu Oraza aýynda tutýan orazalaryňyz, berýän sadakalaryňyz Allah dergähinde kabul bolsun. Watandaşlar bu Oraza aýy biziň imanlarymyzy synag edilýän aý, imanlarymyzy berkleşdirilýän mukaddes aýdyr bi. Allah Tagala parz edipdir bize. Ýöne bizi watandaşlar dinden çykarypdyrlar. Ondan öň-ä orslar, ondan soňam biziň öz haramzadalarymyz nirde bir pislik bar bolsa-da ýurdumyza getiripdirler. Adam adamdan bizar, dogan dogandan bizar, goňşy goňşudan bizar, kömek etmekden geçen bir-birini basyşyp, göriplik, alkogolizm, narkomaniýa. Onsoň din adamyň ýadyna-da düşenok. Tutmalydyr diýen düşünjesi bile ýok bara. Obanyň içinde iki sany, üç sany adam oraza tutýandyr. Watandaşlar, ine men görüp ýörün bärde. Men özüm hem ýurt daşynda işläp ýörün. Hudaýa şükür işläp ýören oglanlar bar tüweleme tanyşlarym, dostlarym. Nähili agyr zähmetde gezselerem işläp orazalaryny tutýarlar. Goý Allatagala olaryň orazalaryny kabul etsin inşallah. Watandaşlar, geliň bu Oraza aýynda, enşalla, her kim öz başardygyndan imanyny tämizlesin. Imanlar hem görnüşli-görnüşli bolarmyş. Şular ýaly suw ýaly dus-dury imanlar bar. Ol palçyk, läbik ýaly imanlar bar watandaş. Pikirleniň, sizden haýsy iman saňa degişli? Onsoňam aý maýyň ýigrimisine çenli halkyň sesi bu haram hökümete ultimatum goýdy. Eger şondan soň olar ýene-de bize garşylyk görkezseler, onda gan bilen söweşip almalam bolsa, biz taýýar. Ýöne watandaşlar, siziňiz ýüzlenýän men, gyrada durmaň, meň ýagdaýym gowy, meň işim ýok, näme etseňiz şony diýip, şony ediň diýmäň, ýok seň ýagdaýyň gaty erbet. Sen goşulmanlygyň üçin sen bu dünýäde, o dünýäde-de jogap berersiň. Sen Allah Tagalaň huzuryna baraňda sen jogap berersiň, näme üçin goşulmadyň, näme üçin seniň obadaşyň, garyndaşyň, milletiň kösenip ýörkä sen sesiňi çykarmadyň, näme üçin gyrada durduň, halk bilen bile bolmadyň diýip sorag berlende sen näme jogap berjek? Bolýar, sen o dünýäni alada edeňok, sen bu dünýäni alada edip ýaşapdyň. Bu dünýäň kanuny bar ahyryn. Seň milletiň, halkyň kösenip ýörkä sen gyrada dursuň, sen jogap berersiň ony kanunyň öňünde. Onsoňam saňa halkyň garşysyna gideliň diýlenok. Bu haram hökümet halky ezýän hökümetiň garşysyna çykalyň diýilýär. Watandaşlar geliň agzybirlenşeliň. Wagty ýetik gelýär inşallah. Eger biz bir zatlar etmesek onda biziň hakykatdanam watanymyzam elimizden gitýär, imanymyzam elimizden gidýär.